Wideoda Türkmenistanda işleýän VPN-i görkezjek. O VPN-iň ady Top VPN-dir dostlar. Instagramy, YouTube'y, TikTok'y zady işletýändir dostlar hemme zady. Play Markete girýäs. Itop VPN diýip ýazýas dostlar. Ne dostlar çykandyr ne şudur. Bir özi çykýar. Men skaçaýt edipdim dostlar aça basýam. Kontek diýen düwmejige basýas dostlar şuňa. Garaşýas azajyk. Ne dostlar işe işledi. YouTube'a girip görýäs. Ine ha dostlar YouTube'am işledip dur gül ýalak. Ne dostlar? Instagram'a girip göreli. Ine dostlar Instagram'am işledip otyr. Ne dostlar? TikTok'a girip göreli dostlar. Ynha dostlar tiktokam işletýä azajyk garaşýas ýüz açylýança. Ine dostlar tiktokam işledip otyr. Dostlar kanala agza bolup laýk basmany ýatdan çykarmaň. 30 40 laýka ýetse ýene mundak wideolardan täze çykar dostlar. Hoş sag boluň dostlar.